Aşgabat dünýäniň iň gymmat şäheri saýlandy. Dünýäniň 450 şäherine geçirilen barlyklarda Aşgabat 2018-nji ýylda daşary ýurtlar üçin ýer ýüzünde iň gymmat şäher saýlandy. Bu barada Gongkongyň South China Morning Post neşri ECA International kompaniýasynyň geçiren soňky barlyklaryna salgylanyp 17-nji dekabrda habar berdi. Neşriň maglumatyna görä bu ýyl Aziýa materiýiginde ýerleşýän şäherlerde gymmatçylygyň ýokarlanmagyna esasan daşary ýurt valyutasynyň bahasynaky üýtgeşmeler sebäp boldy. Kompaniýanyň 2017-nji ýylda geçiren barlygyny Aşgabat gymmatçylykda dünýäde 146-njy oruna ýerleşdirilipdi. Geçen ýyl dünýäde 146-njy oruny eýlen Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat bu ýyl dünýäniň iň gymmat şäheri boldy. Ýurtdaky ykdysady krizisiň ýitileşmegi bilen valyutanyň gara bazardaky narhy aşa ýokarlandy. Daşary ýurt valyutasy gytyldy. Ödegidegini bu ýagdaý inflasiýanyň ýokarlanmagyna getirdi diýip South China Morning Post ýazýar. Maglumatda aýdylmagyna görä pikir soraşyny geçirýän kompaniýa şeýle barlyklary her ýylyň mart we sentýabr aýlaryna geçirýär. Ol ýaşaýyşyň amatly narhlary boýunça barlyk geçirilýän ýerlerde ýymy tönümleriniň, öý goşularynyň, güýmenji hyzmatlarynyň we harytlarynyň egin eşigiň restoranlarda ýa-da kafelerde edinilýän naharyň, spirt içkileriň we temmäki önümleriniň bahalaryny hasaba goşýar. Barlyklarda jaý kireyniň töleği narhy, awtobuslyň bahasy we çağalaryň okuw tölegleri hasaba goşulmaýar. Neşriň maglumatyny valyuta alyş çalşygynaky amatsızlygyň inflasiýa getirenligini utaldy. Ýatdasak 1-nji ýylyny Birleşen Ştatlarda ýerleşýän Johns Hopkins Universitetiniň amaly ykdysadyýet boýunça professory Steve Henke Türkmenistan inflasiýanyň şol wagt 294% baryp ýetenligini hasaplady. 4-nji ýylyna Daşud welaýatyna dollaryň gara bazardaky bahasy rekord derejä ýetip 29 manada çykdy. Munyň ýa-da iýun aýynyň ortalaryna Aşgabatda dollaryň gara bazardaky bir kanun tewdasyna hamana barlaşyksyz göreş uglan edildi. Hemde manada daşary ýurt valyutasyny bir kanun konvertasiýa etmekde aýyplanyp käbir telekeçiler, bank işgärleri we kanun goraýjy düzümleriň käbir işgärleri saklandy. Ýöne Türkmenistanyň ýymy tönümleriniň hususan unyň çöregiň, ösümlik ýagynyň, towuk etiniň, ýumurtganyň we beýleki möhüm harytlaryň gymmatçylygy we gytçylygy dowam etdi. Çap edilen soňky maglumatdan ma'lum bolşuna görä narhlar boýunça geçirilen soňky barlyklarda pikir soraşy we goşant daşary ýurtlar öz valyutalaryny resmi kursdan ýerli pula öwrüp şonuň esasyna harytlaryň narhlaryny deňeşdirýär. Gymmatçylykda Şwetsariýanyň paýtagty Ženewa Aşgabatdan soň dünýäde 2-nji orunda durýar. Şwetsariýanyň Zürih, Basel we Bern şäherleri degişlilikde dünýäniň iň gymmat 3-nji, 4-nji we 5-nji şäherler hökmüne hasaba alınıpdyr. Aziýa ikliminden Gongkong, Seul we Tokyo gymmatçylykda dünýäde ilkinji 10-lyga girýär. Ýatdasak iýun aýyna New Yorkda ýerleşýän Mercer kompaniýasy dünýäniň dürli şäherlerine daşary ýurtlar üçin bahalaryň amatlylygy boýunça barlyk geçirip onuň netijelerini çap etdi. Geçirilen şol barlykda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat dünýäde 209 şäheriň arasyna 43-nji iň gymmat şäher hökmüne hasaba alınıpdy. Şol barlyklaryň netijelerine görä gymmatçylygyň Aşgabatda Washingtondan, Berlinden, Amsterdamdan, Pragadan we başga da köp sanly günwatar şäherlerinden has ýetidigi anyklanypdy.